Marynyň bankomatlarynyň öňünde inni nobat ýok, sebäbi olarda pul ýok. Mary şäherindäki bankomatlaryň öňünde adamlar bank kartlaryna pullaryny nagdlaşdyrmak üçin inni nobata garaşmagy besetdiler. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bu barada habar berip yerli ýaşaýjylaryň bu ýagdaýyň sebäbini bankomatlarda pulun ýoklugy hemde häkimetleriň uzun nobatlara garşy görýän çäret hökmüni düşündirýändigini habar berdi. 12-nji ýylda Azatlyk radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlinlik şertlerine habarlaşýan ýurt içindäki habarçysy Mary şäherindäki bankomatlaryň tas ählisini aýlanyp olaryň öňünde inni nobatlaryň ýokdugyny, sebäbi inni olarda pulun ýokdugyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bir näçe gün mundan ozal bankomatlaryň öňünde dören uzun nobatlardan bir rahat bolan yerli häkimetleriň bankomatlara inni pul goýdurmaýanlygyny aýdýarlar. Olar bu ýagdaýy häkimetleriň uzun bankomat nobatlaryna garşy görüşi diýip düşündirýärler. Ýatlasak 8-nji ýylda Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy Mary şäherinde sanlyjy pullu bankomatyň öňünde uzun nobatlaryň döreýänligini habar beripdi. Ol adamlaryň bankomatlaryň öňündäki uzun nobatlarda ysly howada kösenýänligini gurrun berdi. Bankomatlaryň öňünde uzun nobat bar. Adam gatykän. Adamlaryň pensiýa we pasobiýa haklary olaryň bank hasaplaryna geçirilipdir. Ýöne olary nagdlaşdyryp bilmän kösenýärler diýip habarçy aýtdy. Türkmen resmiýetleri bankomatlar boýunça ýurtda bar bolan kynçylyklary ne tasdiklap ne de inkar edip çykyş edýär.